Şol günleri äkitmen akbalym, göwgele arzuwlaň dogýan ýerine, göwnüm ýaly gülüp mawy asmanyň umydyň süýt bolup çogýan ýerine. Şol günleri äkitmen akbalym, bagtyň bir kempuda deňdeş ýerine, kirkimirsiz çaga kalbyň ahwaly reňkli pagta tüýjä meňzeş ýerine. Şol günleri äkitmen akbalym, kakam tuğdumuzdan hiňeýli gasyn, arkasy ullukan gutulu daýy ýene obamyzda ak patrak satsyn. Ulojugy harjygym köçede, tägelinçe meň ýoluma garasyn. Şol günleri äkitmen akbalym, gelýär enemlere algap barasym. Täze ýazan goşgym birinji bilen Ejemjana okap beresim gelýär. Agalarym, daýy dogan ýegenlem ýene diýerlikde göresim gelýär. Şol günleri äkitmen akbalym, erekler ýene-de ak gülün seçer. Eje diýsem, howta korjam diýerde, bak uykusyndan oýanor ejem.